Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlyk hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 10-njy ýanwary hepdeniň tişenbe güni eferde habarlar gündüligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanışdyrýaryn. İran'ın önkü prezidenti Akbar Hashemi Rafsanjani 10-njy ýanwarda Tehranda jaýlandy. İranlylaryň gözleri çömeňi Rafsanjani bilen hoşlaşmak üçin Tehranyň uniwersitetining daşynda jemlendiler. 10-njy ýanwar İranda resmi din jalyş güni diýilip yglan edildi. 1989-njy we 1997-nji ýyllaryň aralygynda İranyň prezidenti bolan Rafsanjani ýüregindäki kemçilik sebäpli 8-nji ýanwarda 82 ýaşynda aradan çykdy. İranyň baş ruhany lideri Ayetullah Ali Khamenei Rafsanjani'niň tawadynyň üstünde aýat okudy. Döwlet telewizionysy Khamenei'niň reformaçy hasaplanan Rafsanjani bilen garaýşlaryndaky ara tapawutlary garamazdan matam çäresine gatnaşanlygyny habar berdi. Resmi çäre prezident Hasan Rouhani, parlamentiň spikeri Ali Larjani we beýleki ýokary derejeli döwlet resmiýleri gatnaşdylar. Moskwanyň Suudi ýurduň öňkü ykdysadyýet ministri Aleksey Ulyukaýewiň işi boýunça jenaýat derňewleriniň möhletini 15-nji maýa çenli uzaltdy. Basmanyň etrap Suudi prokurorlaryň derňewleriň wagt möhletini artdyrmak baradaky ýüzlenmesini 10-njy ýanwarda kanagatlandyrdy. Ulyukaýew Rosneft döwlet kompaniýasyna regional neft kompaniýasy Başneftiň aksiýalarynyň aglawy bölegini döwletden satyn almagy mümkinçilik döretmek üçin 2 million Amerikan dollary möçberinde para almakda aýplanýar. Şeýle-de suud Ulyukaýewiň deslapky tutsaklykda galmagynyň şertleriniň möhletini uzaltdy. Prokurorlar Ulyukaýewiň öýt tutsaklygynyň uzaldylmagyny talap edip, onuň öýüni terk eden ýagdaýynda derňewe täsir ýetirmeginiň we ýurdy terk etmeginiň ähtimallygyny aýdypdylar. 61 ýaşly Ulyukaýew medisina sebäpleri bilen baglykda öýt tutsaklygynyň ýatyrylmagyny sorap, ýurdy terk etmezligi wada beripdi. Noýabr aýynda tutsak edilen Ulyukaýew 1950-nji ýyllardan beri tutsak edilen ilkinji ýokary derejeli Sowet ýa-da Orsiýet resmiýeti boldy. Ol tutsak edilmeginiň ertesi prezident Vladimir Putiniň karary bilen wezipesinden boşadyldy. Birleşen Ştatlaryň mediasy prezident Barack Obamanyň administrasiýasynyň we dünýäniň beýleki täsirli döwletleriniň Tehran bilen alalaşygyň çäginde Orsetden Irana uly möçberde tebiği uranyň iýerilmegini makullanlygyny habar berdi. Diplomatlaryň Associated Press we Fox News agentliklerine aýtmagyna görä, İran bilen alalaşyk baglaşan Birleşen Ştatlaryň we dünýäniň 5 täsirli ýurdunyň makullamagynda Irana 116 metrik tonna tebiği uranyň aşyrylmagy göz öňünde tutulýar. Tehran şoňa deň möçberde tebiği urany 2015-nji ýylda eýem eýe bolupdy we onuň diregine baýlaşdyrylan urany Orsiýete iýeripdi. İranyň urany ulanyşyna Birleşen Milletler Guramasynyň edaralary gödökçülük edýärler. Atom reaktory üçin ýanyş hökmünde ulanylýan baýlaşdyrylan urany ýadro ýaragyny döretmek üçin hem ulanyp bolýar. İran urany paragatçylykly maksatlar üçin ulanýanlygyny aýdýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, siz günüň täzeliklerini dinleýärsiňiz. Azerbaýjanly tanymal bloger ýurt häkimetiniň ýokurky gatlyklaryndaki korrupsiýanyň üstüne açyp çap eden maglumatlary bilen prezident Ilham Aliýewiň gahyr gazabyna eýe bolmagyndan soň tutsak edildi we polisiýa boyun bolmazlykda aýplandy diýip onuň aklawçysy habar berdi. Bloger Mehman Hüseynowyň 9-njy ýanwarda adaty giyimli näwirli adamlar tarapyndan awtologa salynanlygy barada onuň dostlarynyň habar bermeginiň ýa-ni aklawçy Elçin Sadikow Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş boldy. Sadikowyň aýtmagyna görä Hüseynow Nasimi etrap suwduna alınıp barlypdyr. Günälik hataplanan ýagdaýynda blogera 30 günlük türme tutsaklygy garaşýar. Soňky hepdelerde Hüseynow hökümet resmiýetlerine we kanun çykarjylara degişli gaýdylýan kaşaň jaýlaryň suratlaryny çap edipdi we bu jaýlary guran işçiler bilen söhbetdeşlik geçiripdi. Adam hukuklaryny goraýjylar we hökümetiň tanqidçileri 2003-nji ýylda merhum Kakasyň ornuna ýurt başyna geçen Ilham Aliýewiň syýasy matlaply tutkatutlukları we beýleki häkimet gurallaryny newte baý ýurtda başga pikirli adamlary sem etmek üçin ulanýanlygyny aýdýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkmenistanda Türkiýeli dinçi Fethullah Gülen bilen iltijikligi öýdülýän azyndan 2 tane biznesmene suwdyň hökmi çykaryldy. Azatlyk radiosyna gowşan soňky maglumatlara görä Resul Atageldiýew we Döwlet Ataýew awatynda suwdyň hökmi geçen ýylyň aýagynda çykarylypdyr. Emma suw dinlensiginiň ýapyk kapylaryň aňyrsynda geçendigi sebäpli bu baradaky maglumat diňe häzir belli boldy. Şol bir wagtda ýurtda tutsak edilen beýleki onurçy telekeçiniň we türk okuwjaýlarynyň işgärleriniň ykballary nämälim bolmagynda galýar. Azatlyk radiosyny Resul Atageldiýew we Döwlet Ataýew türme tutsaglygynyň berilendigi baradaky maglumaty ýurdun howpsuzlyk gulluklaryndaky çeşmeleriniň biri maglumat berdi. Onuň sözlerine görä Ataýew 5 ýyl türme tutsaglygy berilipdir. Atageldiýew kesitlenen tutsag möhletini anyklap bolmady. Döwlet Ataýew 5 ýyl türme tutsaglygy berildi. Resul Atageldiýew barada anyk bir zady aýdyp biljek däl. Emma oňa hem türme möhletiniň berilendigi anyk. Olara anyk haýsy madde boýunça aýplamanyň ýönkülendigi hem belli däl. Ýöne bu ykdysady meseleler bilen bagly bolsa gerek. Bu dinlenişikleriň ýapyk, has dogrusy gizlin görünüşde diýen ýaly geçendigi sebäpli adamlar bir zat soramakdan hem çekinýärler diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi gurrun berdi. Türkmenistandaky belli telekeçileriň türme möhletlerine hökm edilendikleri barada maglumaty başga ýene 2 çeşme tasdiklady. Ýatladyp geçsek Azatlyk radiosy Fethullah Gülen bilen gatnaşygy bolandygy öýdülýän türkmen telekeçileriniň we türk okuwjaýlarynyň işgärleriniň onarçysynyň tutsak edilendigi barada geçen ýylyň oktýabrynda habar beripdi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Ataýew we Atageldiýew hem Güleniň hyzmat hereketi bilen iltisigi bolandygy üçin tutsak edilendigini aýtdylar. Maglumata görä 40 ýaşly Döwlet Ataýew Aşgabatda A-Market adly iri dukanyň eýesi, 40 ýaşly Resul Atageldiýew bolsa paýtagtda Merdim adly din çalyş merkezine we Alpet adly restorana eýetçiligi edipdir. Azatlyk radiosynyň habarçysy agdalan kärhanalaryň işgärleri bilen söhbetdeş boldy. Olar öz ýol başçylarynyň bir näçe aý bäri ýokdugyny tasdikladylar, emma nirededigini aýdyp bilmediler. Merdim adly din çalyş merkezine ýakyn çeşmeleriň biri Resul Atageldiýewiň kynçylyklara uçrandygyny aýtdy, emma takyk maglumat bermedi. Geçen ýylyň oktyabr aýyndan bäri Azatlyk radiosy Türkmenistanda Fethullah Gülen bilen baglylykda başlanan repressiýalar barada ençeme maglumat taýýarlady. Türkiýanyň häkimetleri Güleni geçen ýylyň iýul aýynda prezident Recep Tayyip Erdoğany häkimet başyndan çetleşdirmek boýunça başa barmadyk agdyrlyşygy amala aşyrmak synynşygy gurnamakda aýplaýarlar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri repressiýalary bürüzeliden gowrak adamyň tezwar edilendigine habar berdiler. Olaryň esasan türk mekdepleriniň we okuw merkezleriniň öňki işgärleri digi we häzirki wagtda tanymal türkmen biznesmenlerdigi aýdylýar. Geçen aýda Fergana Nokotru we Eurasian.net neşirleri hem öz habarçylaryna salgylanyp Türkmenistanda barha güýçlenýän repressiýalar barada habar beripdi. Ferganaru soragy çekilen adamlaryň gynamaları tezwar edilendigini, netijede ölenleriň hem bolandygyny we polisiýanyň bir näçe ofitseriniň işden boşadylandygyny habar berdi. Eurasian.net neşri tutsak edilenleriň ýakynlaryna salgylanyp tutuklaryň sorak edişlikleriň we gynamalaryň dowam edýändigini habar berdi. Gülen bilen gatnaşykda guman edilen adamlary howpsuzlyk gullukları 30-40 günläp tutsak astynda saklaýarlar. Olar ýeni biriniň adyny aýdýança durly gynamalara tezwar edýärler. Egerde kimdir biriniň adyny aýtmasaň gözüniň aňyrsyndan çykyp bolmaýar diýip Eurasian.net neşri tutsak edilenleriň biriniň tanysynyň aýdanlaryny titirleýär.
Geçen ayın ayağında Aşgabatdaky iri sowda we biznes merkezleri impasyň yapylmagynyň sebäbiniň olaryň eýesi Dursun Uýoryň gülönçiler hereketi bilen guman edilen gatnaşygy bilen baglydygy Azatlyk radiosyna ma'lum boldy. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri ilkinji tutga-tutluklaryň Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň Türkmenistanyň Garaşlyk bayramynyň bellenmegine gatnaşmak üçin Garaşlyň sapary bilen baglylykda başlanandygyny aýdýarlar. Emma Türkiýanyň prezidenti näbeli sebäplere görä Türkmenistany barmandy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Aşgabatyň mekdepleriniň ençemesinde muallimler bilen ýygnaklar geçirilip, olaryň Türkmenistanda 2017-nji ýylyň 12-nji fevralynda geçiriljek prezident saýlawlarynda etmeli wezipe borçlary kesitlenne. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň berýän maglumatyna görä 9-njy ýanwarda geçirilen petsowetlere, ýagny muallimleriň mektep geňeşine ähli muallimler we mektep ýolbaşçylary gatnaşdy. Bu duşuň dowamında muallimleriň ýetip gelýän prezident saýlawlaryndaky roly, etmeli anyk işler anyklandy. Olaryň ýerine yetirmeli wezipe borçlary üçe bölünne. Birinji topordaky çäreler mektepde işleýän muallimleriň ählisine değişli bolup, olaryň her birine öz töwereginde ýaşaýan 50 olay maşalanyň ýaşaýan öý salgysy eline berilýär. Muňa laýyklykda muallimler 9-njy 15-nji ýanwar aralygynda şol salgyda ýaşaýan ýaşaýjylaryň saýlaw ýaşyna ýetenleriniň anyk maglumatyny sanawyny düzmeli. Bu sanaw mektep ýolbaşçylary tarapyndan bir hepdäniň dowamında şol mektebiň golaýyndaky saýlaw okrug komissiýasyna uğradylmaly. Şeýlede saýlawa gatnaşmaly raýatlaryň sanawyny düzen muallimler saýlaw güni saýlaw uçastygyna gelip, özüniň düzen sanawyny saýlawçylaryň gelip gelmändigini anyklamaly. Eger gelmedik bolsa, onda muallimler öz düzen sanawyny ýaşaýjylaryň öýüne baryp, olaryň saýlawlara gatnaşmagyny gurnamaga hem borçly. Ikinji topordaky çäreleriň çäğinde eger mektepde saýlaw uçastygy döredilen bolsa, onda muallimleriň belli bir bölegi şol saýlaw uçastygyna gelýän saýlawçylara hyzmat edip, saýlawy geçirmäge gatnaşmaly. Şeýlede bu muallimler ses bermäge gelen adamlaryň saýlaw bültenini alandygy barada hem bellik etmeli. Saýlawçylara hyzmat etjek muallimleriň, ýagny bültenler saýlawçylara berjek muallimleriň ýörüýte sanawy spesial düzülipdir. Olar bilen şepdäniň aýagyndan inni kepdäniň başyndan başlap mektepdäki iş gurulary tamamlanandan soňra ýörüýte metodik sapaklar getiriljek. Olaň öz işleýän mektebine däl eýsem bir etrapda döredilen 3 sany ýerde saýlawyny özüň näde alyp barmaly, ses bermäge gelýän saýlawçy bilen nähili gepleşmeli, hemde ýerden saýlaw başlandan saýlawy soraýança şo ýerde oturmaly hakyna ýörüýte metodik sapaklar geçiriljek. Dip Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew aýdýar. 3-nji topordaky çärelere gatnaşan muallimler saýlaw uçastyklary döredilen mekteplerde saýlaw döwrüne nowatçylyk edip düzgün tertibe gözegçilik etmeli. Amanmurat Bugaýew ýokarda agdalan wezipe borçlaryň muallimlerden mundan odolky saýlawlarda hem talap edilýändigini aýdýar. Ýeri gelende ýatlatsak, Türkmenistanyň saýlawlary we sala salşyklary geçirmek baradaky merkezi topary döwletiň iň ýokary wezipesi uğruna bäsleşmek üçin 9 kandidatyň hasaby alınandygyny ma'lum etdi. Olaryň arasynda Ýurduň Demokratik Partiýasy, Senatçylar we Telekeçiler Partiýasy, Agrar Parti hemde raýatlaryň inisiativ toporlary tarapyndan hödürlenen kandidatlar bar. Şol bir wagtda yerli synçylar saýlawlara 5 hepdeden hem az wagt galandygyna garamazdan kandidatlaryň raýatlar bilen duşuklarynyň yerli mediada agitasiýa kampaniýalarynyň göze ilmeýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň 2016-njy ýylyň sentyabr aýynda düze düş girdiren konstitusiýasy esasyny ýurduň prezidenti 7 ýyl möhlet bilen saýlanýar. Türkmenistanda şu wagtda çenli halkara guramalar tarapyndan adat we erkin diýilip ikrar edilen ýekeje saýlaw hem geçirilmedi. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz.
Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Ermenistan, İran we Türkmenistan energiýa üçinçiligini maslahatlaşýarlar. Şu maglumat bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Yerewanda Türkmen we İran wekilleriniň hem gatnaşmagyna özara umumy şol sanyna energiýa üçinçilik proýektleri barada maslahat edildi. Duşanbe güni Ermenistanyň premier ministri Karen Karapetyan Türkmenistanyň we İranyň elçileri degişlilikde Muhammed Niyaz Maşalov we Said Kazem bilen duşup üç taraplyň hyzmatdaşlygy we ykdysady gatnaşyklary artdyrmagyň ýollaryny maslahat edipdir. Biz Ermenistan, İran, Türkmenistan üç taraplyň hyzmatdaşlygy ýola goýmaga gyzyklanma bildirýäs. Biziň öz ýurtlarymyzyň arasynda söwda dolanşygyny artdyrmagy mümkinçiligimiz bar. Şu mazmunly duşuň hut 2017-nji ýylyň ilkinji iş günlerinde geçirilmegi hem biziň hyzmatdaşlygymyzyň näme derejede möhümdigini görkezýär dip Ermeni premier ministriniň edarasynyň ýaýrydan beýanatyny nyktalýar. Resmi maglumatlarda maslahatyň dowamyny, gepleşikleriň energiýa üçinçilik meselelerini gönükdirilenligi nyktalyp, onuň dowamyny umumy iş toparlaryny döretmek we anyk programmalar dogrusyna gepleşikler alyp barmak barada ılalaşylandygy bellenilýär. Şol bir wagtda Ermenistan bilen umumy serhedi bolmadyk Türkmenistanyň energiýa üçinçilik proýektine haýsy ugur boýunça orun tapyp biljekdigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Maglumat üçin aýdylsa, 1990-njy ýyllarda Türkmenistan Ermenistanyň esasy gaz üçinçiliginiň biri bolupdy. Ermeni hökümeti Russiýanyň Gazprom kompaniýasy bilen şertnama baglaşandan soň ýagdaý ütgedi. Häzir Gazprom Ermenistanyň gaz hajatlarynyň 80% töweregini üçin edýär. Galan 20% bolsa İranyň paýyna düşýär. Bu aralykda Halkara Energiýa eksperti John Roberts egerde gepleşikleriň dowamyny Türkmen gazyny İranyň üstünden Ermenistana ýangadan eksport etmek barada gepleşikler alınıp barılan bolsa, munyň häzir İran bilen Türkmenistanyň arasyndaky dören gaz dawasy sebäpli amala aşman biljekdigine ünsü çekýär. And there is a big problem in the political side. Munyň amalaşmagyny Türkmenistan bilen İranyň arasyndaky häzirki dören syýasy ýagdaý böwet bolup biler, Which is namely that at the moment dip Roberts Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Ýatlak geçsek Türkmen tarapy iki ýurduň arasyndaky bergi dawasy sebäpli İranyň demirgaz sebitlerini akdyrýan Türkmen gazyny 1-nji ýanwarda kesipdi. Bu aşgabatda geçen 3 günlük gepleşiklerden soň gaz bermegi geljekki 5 ýyl içinli uzaltmak, bergi meselesini bolsa geljek 2 aýyň içinde çözmek barada ılalaşylandygy hakyndaky İran tarapyndan ýaradylan maglumatlaryň ýanyna gawat geldi. İranyň Milli Gaz kompaniýasy Türkmen Gaz döwlet konserni bilen çözüp bilmedik meselesini halkara arbitraj sudunda çözmekçidigini öňe sürdi. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bolsa, İranyň Milli Gaz kompaniýasyny bergi meselesini hemmäni ýalňyş pikire ugrukdurmak siýasatyny aýplady. Türkmenistanyň energiýa hyzmatdaşlarynyň Türkmen gazyndan ýüz öwürmegi bilen birlikde soňky ýyllarda energiýa serişdeleriniň dünýä bazaryndaky bahasy hem pese gaçyp başlady. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Daşoz welaýatynda mobil internetiň kadaly işlemeýänligi sebäpli ýaşaýjylar käte öz ýazan elektron hatlaryny uratmak üçin azyndan ýarym saat garaşmaly bolýarlar. Azatlyk Radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleriniň aýtmagyna görä internetiň kadaly işlemeýänligi bilen baglanyşykly kynçylyklar inni ençe maýwary dowam edýär. Emma bu ýagdaýyň soňky aýlarda hassa ýeti duýulýandygy aýdylýar. İnternetin hili öňüme öwürlük däldi. Emma soňky wagtlarda internet hyzmatlary müşterileri kanagatlanardan juda pes. Websaytlaryň köpsüne girip bolmaýar. Sosial saytlaryň arasynda diňe line ulgamynyň peýdalanyp bolýar. Ýöne onu ulanmagam sagat 17-den soň gaty kynlaşýar. Sagat 5 bollugy hat uratmak ýa-da hat almak üçin azyndan ýarym sagat, käte 1 sagat garaşmaly bolýar. Diýip bollum saz etrawynyň ýaşaýjysy 34 ýaşly Gelli Murad aýdýar.
Mälim bolşaly häzirki wagt Türkmenistanda şolsanda Daşoz welaýatynda adamlar MTS we TMSL kompaniýalarynyň mobil telefonlary arkaly üpçün edýän internet aratnaşynyň peýdalanyp bilýärler. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu welaýatda adamlar MTS-iň 3G internet hyzmatynyň diňe Daşoz şäheriniň we Könürgen şäheriniň merkezinde kadaly peýdalanyp bilýärler. Galan etrapdyr owalarda MTS-iň internet hyzmaty internet ýerden juda bärden aýdýar. Türkmenistanyň Demiradyk welaýatynda TMSL kompaniýasynyň internet hyzmatynyň hem MTS-däkiden o diýen tapawutlanmaýandygy aýdylýar. Daşoz şäherinde Niýazow etrap merkezine bollumsaz şäher merkezine we Könürgenjiň şäher merkezinde TMSL-iň 3G interneti işlese-de oňa-da internet diýip bolmaýar diýip Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleri aýdýarlar. Vilayetin käbir şäher bu etrap merkezlerinde internet hyzmatlary belli derejede işlese de olardan hem dol peýdalanyp bolmaýar. Daşary ýurtlardan gelýän video jaňlary kabul edip bilmeýäris. Çagasy daşary ýurtlarda okuyan enatalarym öz çagalarynyň gelýän video jaňlary kabul edip bilmeýärler. Diýip bollumsazly Gellimrat aýdýar. Käbir internet ulanjylary bu mesele boýunça özleriniň MTS we TMSL kompaniýalarynyň degişli idaralaryna ýüzlenendiklerine, emma olaryň merkezden şeýle biziň elimizden gelýän zat ýok diýip jogap berendigini aýdýarlar. Galy bersede bu barada Azatlyk radiosynyň MTS we TMSL kompaniýalarynyň Daşowdaky resmiler bilen telefon arkaly habarlaşyp kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Türkmenistanda mobil telefonlar arkaly internet aratnaşygy çäkli bolup, ýurdun owadyr etraplarynda, kä halatda şäherlerde internet hyzmaty kadaly işlemeýär. Şol bir wagtda ýurtda daşary ýurt web saytlarynyň ençemesi şolsanda Azatlyk radiosynyň web saýty, YouTube saýty, Instagram, Telegram, WhatsApp, Facebook we Twitter sosial ulamlary petikli bolmagyna alýar. Türkmenistan halkara guramalarynyň internet azatlygy boýunça çap edýän hasabatlarynda iň yaramaz orunlarda yerleşdirilýär. Media azatlygyna gödäwçilik edýän Serhetsiz reportyorlar guramasy özüniň 2016-njy ýylyň noýabr aýynda çap eden hasabatynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow internetiň ganym düşmany diýip atlandyrdy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Soňky ýyllarda Daşoz welaýatynyň mekdeplerinde okuwçylara berilýän bilimiň hiliniň pestigi aýdylýar. Bu barada Daşowly Anna daýda Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylowa gurrun berdi. Soňky 5-10 ýyllykda Türkmenistanyň bilim berilişi ýagdaýy ýokary hujaýlaryny, orta hujaýlaryny öwren pes. Türk gelen ýaşlara, mektep okuwçylaryna dogry bilim berip bilenaklar. İşten doğruny alyp görsegem, mysal üçin mekteplerde bilim beren uçuluşan Türk gelen ýaşlar çağalaryň dogry işlän mysallaryny üstüne çyzyp, şoň dogrusyna näde boldygyny düşünip bilenaklar özleri. Okuwçylara bilim beren mugallimleriň özleriniň bilim derejesiniň petligi başga nämelerde görünýär. Başga nämelerde görülýäniň sebäbi olur, okuwçylaryň depterlerini barlaryny ýalňyş barlaýarlar. Wagtyna bir aýlapdagy 2 aýlap barlaman goýarlar depterleri. Ýa-da okuwçylaryň ökdere okuýanyny barla diýerler. Olaram ýalňyş barlap dogry işlenen zatlara petfaga üçlük goýup otyrlar. Mugallimler şo öz etmeli işini ýaltanyp okuwçylara barla diýerler, depter özler barlama. Eni şoňa okuwçylaryň öz nähili garaýaşy, okuwçylar düşünýärmi, çağada bolsa okuwçylar düşünýärmi, şu mugallimin özüne ýalňyş düzetiş berendigini. Ýalňyş düzetiş berendigini mugallimin özüniň aýdyp, mysal işläp görkäz dostluk diýse şo, mysal işläp görkäz boňaranaklar. Mugallimin özü oňaranak. İşläp bilen erti düşündirýänlik diýmişin. Okuwçy haýyş etdimi? Okuwçy häzir işläp görkäz mysal diýse, şonu işläp oňaranak. Häzir çyzyp oturup berin, erti düşündirýänlik diýmişin. Düşündirip oňaranaklar. Şo ýerden hem olaň bilimleriniň pesti görünüp durdy. Başlangıç klas mugallimlerin haşy 3-nji klas gutarýança bir mugallim ähli tapaklardan okatmaly, jeýle dämi?
matematika sapy boýunça şeýle pes neme bolýam ýa-da beýleki görnüş predmetler boýunça da şu pes derejede bolýan bilim. Beýleki predmetler boýunça da türkmen dilinden diktandy ýartdan almaly, muny mugallimler doska ýazyp goýýar. Doskadan göçürjek bolmamy, haýır setre gelenini bilmän okuwçylar ýalňyş ýazyp, ýene ikili galýarlar. Diktant diýen zady doskadan ýazdyrmak bolmaýar. Mugallimler şonu ýartdan aýdyp durmaly, okuwçy ýazmaly, şonu olar bilim derejesi gowlaşýar. İngiliz dil predmetini kim okudy? İngiliz dil predmetini İngiliz dil mugallimler okudy. Başlangyç klassdan İngiliz dilini okudyan mugallim gutoruk gelýär. Onu öňden terjime edip bilen öýdüm okak geçdi. Okuwçam okak geçdi, okuwçda hiç ýeri İngiliz dili bolan höwes ýok. Perewod edip bilen. Mugallimin öýdi düşünmeden okuwça wapşe de düşünenä. Ýokary klass okuwçylarynyň bilim alýaşlaryna nähili? Ýokary klass okuwçylarynyň bilim alýaşam şondan öwürlikden. Ökde okudyarlara olimpiada çykarýar okuwçy. Fizika mugallimi ol öňden işläp beren. Şu mektep boýunça birji fizik mugallim şol çykartdy olimpiada. Başga gutoruk gelenlerden olimpiada okuwçy çykarýanam ýok, okutup oňarýanam ýok. Oň üçin okuwçylarda höwesem ýok. Okuwa zorluk bilen kezorluk bilen iýerýärler. Giderilen akşam. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Tehran'da İran'ın önkü prezidenti Ali Ekber Haşimi Rafsanjanyny jalaýyş şäheresi geçirildi. Yüz miňlerçe İranly cenaza namazynyň okulan yeri bolan Tehran Üniversitetiniň teoriyasyndaky köşeleri ýygnandylar. Rafsanjanynyň Behişti Zehra gonamçylygyna jaýlanan güni bolan 10-njy ýanwar resmi taýdan milli diýinçilik güni diýip baglan edildi. 1989-njy ýyldan 1997-nji ýyla çelli İran'yň prezidenti bolup işlän Rafsanjany 8-nji ýanwarda 82 ýaşyna aradan çykdy. İran'yň ýokary lideri Ayetullah Ali Khamenei Rafsanjanynyň tabydynyň başyna doga okudy. Ýurdun döwlet telewizionyasy Khamenei'niň reformaçy hasaplanan Rafsanjany bilen bolan garaýyş tapawutlaryna garamazdan matam çäresine gatnaşandygyny habar berdi. Matam çäresine ýokary derejeli döwlet işgärleri bilen birlikde Prezident Hasan Ruhani we Qadiýet häkimetiniň başlygy Ayetullah Sadyk Larijani da gatnaşdylar. Çäre gatnaşanlaryň ýene biri Islam rewolýusiýasynyň sakçylary korpusynyň daşary ýurt operasiýalaryna ýol başçylyk edýän general mayor Qasym Süleýmany. Paýtagtyň köçeleri qara baýdaklar we Rafsanjanynyň suratlary bilen bedelli. Jemgyýetçilik transporty muht edildi. Sosial olgamda ýerleşdirilen käbir videolarda matama gatnaşanlaryň Rafsanjanynyň syýasy ýarany bolan we ýurdun häzirki ýol başçylar tarapyndan çetleşdirilen öňkü prezident Muhammed Hatimini, şeýle reformaçy lider Husayn Musawi'ni goldap gyýryjyp şygar berendi görünýär. 2009-njy ýylda geçen jedelli prezident saýlawyna ýeňilişe uçuran we ikisi de reformaçy bolan Musawi bilen Mehdi Kerrubi saýlawdan soňra turan protestlerde oynan roller sebäpli 2011-nji ýyldan bäri öý tutsaklygynda saklanýar. 9-njy ýanwarda Amerikan prezidenti Barack Obamanyň administrasiýasy bir beýannama çykaryp Rafsanjanyny İran Islam Respublikasynyň tutuş taryhyna görnükli şahsiýet diýip atlandyryp, onuň maşgala agdalaryna we ýakyn garandaşlaryna gynanç bildirdi. Rafsanjany 1979-njy ýylda bolan Islam rewolýusiýasynyň atasy Ayetullah Ruhullah Khomeini'niň mawzuleýine toprağa berildi. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.